Şunlar Lebap vilayetinin Türkmenabad şäherinde grip dümöw alamatlary bilen keselleýän adamlar köpelýär. Hassahanalarda we saglyk öýlerinde derman tapdyrmaýar. Raýatlar döwlet dermanhanalarynyň dermanlarynyň hususy dermanhanalardakydan has gymmatdygyny aýdýarlar. Dümewlen raýatlar köplenç maşgaly lukmanlaryna ýüz tutýarlar. Şäherdäki saglyk öýleriniň altysynda we olaryň şahançalarynyň bäşesinde syrky we adamlaryň juda köpdigini synlasa bolýar. Adamlar 85 manat töläp analiz tapşyrýarlar. Lukmanlar niýasaglary ýazyp beren dermanlaryny golaydaky döwlet dermanhanasyndan almagy maslahat berýärler. Olar munyň sebäbini saglyk öýünde dermanyň gutaranlygy bilen düşündirýärler. Dip habarçy aýtdy. Döwlet dermanhanasyna baran raýatlar lukmanyň görkezmesiniň bardygyna garamazdan dermanlary dol bahasyndan satyn almaly bolýandyklaryny hem belleýärler. Döwletiň saglyk ähtiýaçlandyryş şahadatnamasy hiç şeýle ýeňillik döretmeýär. Lukmanyň görkezme hatynyň bardygyna garamazdan hemme dermanyň we sanjymyň bahasyny dol alýarlar diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Üstesine de döwlet dermanhanalary dermanlary has gymmatdan satýarlar. Ýaşaýjy döwlet dermanhanasynda 800 manat baha kesilen dermanlary hususy dermanhanadan 620 manada alandygyny hem belledi. Garabazarda dollar arzanlap başlasa hususy dermanhanalardaky dermanlaryň bahasy ýuwaş-ýuwaşdan arzanlaýar. Ýöne döwlet dermanhanalarynda şol bir nırh saklanyp galýar diýip habarçy aýtdy. Geçen hepdeden bäri ýurtda dollaryň gara bazar narhy durnuksuz bolup, hepdäniň ahirinde 20 manatdan 16 manada çenli aşaklady. Ýöne şu hepdäniň başynda ýene 19 manada çenli gymmatlady. Häzirki wagtda dümewlen raýatlaryň 5 günlük dermanlary we sanjymlary tas 1000 manada barabar bolýar. Bu çykdagylar ykdysady kynçylyklar sebäpli grupdan düşen köp maşgala agram salýar. Soňky günlerde Türkmenistanyň dürli künjeginde grip dümew alamatlary bilen keselleýän adamlar gözü görteli köpelýär. Bu waka Türkmenistana, hususan da ýurduň Demirgazyk we Gündogar vilayetlary bolan Daşowda hem de Lewawa aşy sowuk howanyň aralaşan mahalyna gabat geldi.